sekundyň içinde ýyldyzlaryň gözlerinden tanamaly. Aha. Gitdikmi? Özem ýurdumyzyňky, Türkmenistan ýurduň ýyldyzlary. Hany gitdik, Bir. synanyşalys. Ýör. Aha, bir, iki, üç. Maral Durdyýewa. Bir, iki, üç. Jahan. Bir, iki, üç. Sahy Dursun. Bir, iki, üç. Pälwan. Aha, bir, iki, üç. Aýdyn al. Neme, Ogulbibi Reýim. Hawa. Bir, iki, üç. Serdar. Bir, iki, üç. Suhan. Aha. Bir, iki, üç. Neme? Eneş Rejepowa, halypa. Bir, iki, üç. Allajy, halypa. Bir, iki, üç. Täzeden görkezäýdä. Bir, iki, Nury üç. halypa. Aha. Iň soňky bir, iki, üç. Kerim Hally. Hawa, bol. Gül diýip tutan tiken bolup çümdi elime, elime. Mary welaýatynda hoş gördük. Ilki bilen Agarduw restoranynda toýy şeýle şatlykly şowhunly alyp bardyk. Agarduwyň ýörite çellenji bar. Ýyldyzlary göz öňüne tanap, üç sekundyň içinde taýynlasaňyz. Bir, iki, üç. Maralmyka? Hawa. Bir, iki, üç. Gel. Täzeden. Bir, iki, üç. Bilmini öýdýän. Ýalňyş. Bir, iki, üç. Bana saky dursun ha. Aha. Ýaňy gitdi ýanyňda. Hawa. Bir, iki, üç. Bula meň özüm. Bir, iki, Bula üç. Suhan jana. Aha. Bir, iki, üç. Eneş soganly bulam. Bir, Ay bally kaka bay. bir, iki, üç. Nurjan bey. Aha. Bir, iki, üç. Bey neme? Şahyr dostumuz. Kerimjan. Kerim. Hawa. Sag boluň köp köp taryl hatyn hormatyňyza. Ýetimleri özüne zürýat saýan Muhammet Men-de ýetim bir balam. Mary ilinde hoş gördük. Toýy iň şowhunly sowmakda nomer odin dawulçylar Türkmenistanda diýsek ýalňyşmarys sebäbi özümem bile toý sowup ýöremsoň bilýäs. Hoş gördük sizi. Agarduwyň ýörite bir oýny bar, çellenji bar. Ýyldyzlaryň gözlerinden tanamaly üç sekundyň içinde. Taýynmysyňyz? Gitdik onda. Myrat Öwez bildi. Bildi. Men men sen sen. Bar. Gijele galdy gaýda. Bil. Maksat diýde galýaň. Bir, iki, üç. Amalia. Amalia. Ýagşy. Aha. E, Maksat görüp geçemokmy? Men bilemok. Resul. Billi sefer konuşup bir babu go. Billi Halmyradow. Iň soňky bir, iki, üç. Arsi dogry. Dogry. Spasiba всем. Udачи тогда. Toýy daş edýäs. Boldy. Spasiba. Biziň wepamyz. Ýyldyzlaryň gözlerinden tanamaly. Aha. Dostlarymyz çyksa tanamasaňyz olaram gaty görer. Şoň üçin gaty ünslüje bolaly. Gitdikmi? Bir, iki, üç. Ha, göni aýyrýaň. Myrat Öwez. Aha. Maksa meňzetdim. Bir, iki, üç. Ay. Neme, diktor dämi? Ýok. Ýok. Wepa. Wepa. Haý wep. Biziň wepamyz. Pälwan Muhy. Aha. İki, üç. Süjet. Aha. Bir, iki, üç. Amalia. Aha. Bir, iki, üç. Ýagşy. Aha. Bir, iki, üç. Resul. Aha. Bir, iki, üç. Pälwan Halmyradow. Aha. Bir, iki, üç. Arsi. Aha. Bir, iki, üç. Maksat. Iň soňky Billi Wepa bilmedi. Bellik alyp bilersiňiz. Içim derbi dagyn, bulaşyk hemme zadym. Şonda-da men erbet adam, seň üçin köýdi azabym. Içim derbi dagyn.